sanayma. Häzir sanaryň aýdandyň düşlüňe bolýarmy? Mehriban çağlar Teyran bize İngilizce tanap berjek diye, İdin'den Talih bize tercüme edip Türkmence tanap berjek diye. Başlayatmy? Başladyň. Vaze, faze, siz de braze, Huntington, yüzvet erazı. Men başkasını aytdım. Hay bo, den düşlüňe men tanap berýär diýdim ha. Men başkasını aytdım. Başga goşga aýtdyňmy? Goşga aýtyp berdiň ha. Koşka ayttırmıyor. Ben sana ayttım kardeşim. Sana öýtdim, den düşlüňe da aýtdym, häzir tanap berýär diýip. Näder gäňdi? Böyle den düşlüňe onu tanap berýär diýip kabul eder. Hani sanawan berýärler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Berekellah. Onu sen tanadın. Indi bu İngilizce, Türkmence